Allajan halypam janyň sag bolsun ine şu biziň siziň şägirtlerimiz Allajan ine menä beýik şägirdiň ine Döwranjan bar Döwranjana hasam hormatym uly sebäbi bi kompozitor ýa-da Aýly gije diýilýän aýdymyň awtory Döreden oglan başgada birnäçe türkmen owazyna türkmen teleýaýlymymyzda köp aýdymlar çykyp dur sebäbi sen eliňden çykan oglan sebäbi olam beýik bolmaly halypam janyň sag bolsun görjegiň gowy bolsun görjekleň elmydama sen belentden belentliklere bolsun. Ben Aşgabatda geldi. Bir öçmejek yz goýup geçmişdi. Türkmenistanyň ilkinji Prezidenti Beýik Saparmyrat Türkmenbaşymyzyň mähriban käbesi Gurbansoltan eje hakynda birinji sapar ýerine ýetiren, birinji bilen aýdymy ýerine ýetiren halypa hökmünde mähriban Prezidentimizi agladan halypa, mähriban Prezidentimiziň şeýle bir beýik sowgatlaryna mynasyp bolan şol Indi ýekeje haýyş, sizden şol bir geçmişimizi ýatlap, şu şol aýdymdan ýekeje topbak bir ýekeje topbak halypa. Gutardy öýtýän şu.